Türkmenistanyň serhet geçelgeleriniň birini ýene bu gedek täzil bayramçylygynyň öňü syrasynda ýolundan saklanan ýük awtolawlary we ýüklü terkewler toplandy. Özbegistany geçirilmeýän saklanan awtolawlaryň anyk sany belli däl. Ýöne şaýatlar ulaglaryň we terkewleriň hatarynyň Farap gümrükkanasyna barýan ýoluň arasynda 5 kilometr çenli aralyga uzaýanlygyny. Bu ýagdaýyň eýýäm bir hepde bäri dowam edýänligini aýdýarlar. Bu sürücülerin soğuk kovada giycelerini ayalayıp 7 gün bäri hem beden azabyny hem agyr kemsitme azabyny çekýänligini görkezýär. Emma adamlar alasy. Bu iki ýurdun bayramçylykdan öň serhetden geçýän awtolawlary mümkin bolýança adaltmak praktikasynyň ýyllar boýy dowam edýän netijesi bolup görünýär diýip habar saýtdy. Türkmen häkimetleri üst-saçyr ýükleriň saklanmagynyň sebäbi barada nemetduga darkaly, ne gönümel düşündiriş berýärler. Garaşmakdan ýadap ýüklü terkewleri awtolawdan aýryp ýoluň arasynda goýup giden sürüjüler hem az däl. Sebäbi olar bu ýerde näçe garaşmaly boljakdygyny, ahyrynda ýoluň açyljakdygyny ýa-da açylmajakdygyny hem anyklap bilmändirler. Azatlygyň Lewapdaky habarçysy Farab etrafyndaky gümrük geçelgesine baryp ýolundan saklanan ýük awtolawlarynyň sürüjüleri we beýleki adamlar bilen gurrundaş boldy. Emma gözü bilen gören kösünçliklerinden, kulağı bilen eşiten zeyrençlerinden başka emele gelen dıknygyň sebäbi barada anyk maglumat alyp bilmedi. Sürüjülerin köpüsi garaşmakdan ýadap awtolawlaryny terkewlerden aýryp ýoluň arasynda goýup gidipdir. 5 kilometr çenli uzaýan awtolaw terkew hatary giýje günni ýerinden butnamandyr. Sanap gördüm. Terkew bilen duran awtolawlar 250 çemmesi. Olaryň sürüjüleri Özbegistana goýuberilmeliliginiň sebäbiniň näwellidigini aýdýarlar. Habarçy gümrük işgärleriniň gelip sürüjüler bilen gurunan gyska wagtlyk gurrundaşlygyna hem gatnaşdy. Sürüjüler gümrük işgärlerinden awtolawlaryň näme üçin ýöremänligini, gümrükkanada emele gelen uzun nowatyň sebäbini çyntkap soradylar. Emma bu soraga anyk jogap berilmedi. Türkmenistanyň gümrük işgärleriniň anyklaşdyrman aýtmagyna görä awtolawlaryň geçmegini özbek tarapy päsgelçilik töredýär. Emma sürüjüler öz maglumatlaryna sarylanyp özbek tarapynyň bu meselede türkmen gümrükçülerini aýplaýanyny aýdýarlar. Oly ýük awtolawlary inni 7 gün bäri Özbegistana goýurilmän şu ýerde garaşyp dur. Olar esasan üst-saçyr iýerilen ýükler, Eýrandan we Azerbaýjandan gelýän ýük terkewler diýip habar saýtdy. Pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda Türkmenistanly sürüjüler üst-saçyr gelýän ýükleri yerli awtolawlar arkaly ýurt içindäki bir serhet geçelgesinden beýleki serhet geçelgesine ýükün gelýän ýurdunyň araçagynyň barýan ýurdunyň araçagyna getirýärler. Terkewlerde taşary ýurtlaryň degişli belgileri ýazylan. Awtolawlarda bolsa türkmen awtolawlaryna degişli belgi ýazylan. Özbek araçagyndaky bir tarap zonada terkewleri özbek tarapynyň awtolawlaryna berýärler. Türkmen sürüjüsi ýükü taşyryp şol ýerden ýerine gaýdýar. Özbek sürüjüleri bolsa awtolawlaryndan düşmän terkewleri alyp öz ýurtlaryna rawany bolýarlar diýip habarçy bilen gurlaşan sürüjüler gurrun berdiler. Giyjelerini howa 5 gradusa çenli soğuyar. Bir kat yeli yorgan yapanyp terkewlerde ýatýan sürüjülerde, awtolawyň kabinasynda ýatýan sürüjülerde bar. Olar munyň adamlary hiç bir sebäpsiz ýolda we soğukda kösemekden başga zat däldigini aýdýarlar. Umuman Türkmenistanyň we Özbegistanyň täzil bayramçylyklarynyň öň üst-saçyr gatnaglary minimal derejede adatmak praktikalary bar. Bu bilinmeýän zat däl. Ýöne soňky ýyllarda iki ýurdun arasynda gatnaşyklar esli gowlaşdy we bu ýyl beýle bolmaz öýdipdik diýip radionyň söhbetdaşlarynyň biri aýtdy. Şeýle dol, eger häkimetler öňünden bayramçylyk sebäpli ýollaryň ýapylýanlygyny ýa gatnagyň çäklendirilýänligini aýtsalar, adamlaryň bu soğukda kösenip oturman maşgalarynyň arasynda boljakdygyny belledi. Marada ilata gözökçülük çäreleri ýene-de güýçlendirildi. Polisiýa maska dakynmadyklary gözläp köçelerde we bazarlarda reýt geçirýär.
düzgünü bozanlara jerime garaşar. Polisiýa we raýat geyimli howpsuzlyk işgärleri şäherleriň köpçülikliğin yerlerinde bir gözegçilik edýärler. Köpçülikliğin reýtler esasanyň köçelerde hem bazarlarda gözeýler. Azatlyň mardak habarçylary bu vilayetdäki soňky ýagdaýlar barada 29 dekabrda habar berdiler. Olaryň söýlerine görä köpçülik yerlerinde maskalaryň dakylmagyna gözegçiligiň güýçlendirilmegi 2 günden bäri dowam edýär. Bazarlarda polisiýa işgärleriniň sany köplenç alyjylaryň sanynyň köp bolýar. Bolgutsuz ýagdaýlar hem göze çykýar. Sebitiň türlü künjeklerinden polisiýa işgärleri bayramaly we Murgaw etraplarynyň bazarlaryna ýygnanan ýaly boldy. Polisiýa we raýat geyimli howpsuzlyk işgärleri alyjylardan eski köp bolup görnýär. Olar hemme ýerde bolup alyjylary ýakyndan synlaýarlar diýip habarçy gurrun berýär. Azatlygyň habarçysynyň şaýat bolan wakalarynyň birinde müşteri süzme satyn almazdan odal ony dadyp görmek isläpdir. Dinan maskasyny gapdaly tüýşürip ýetişmeýänke polisiýa işgärleri destine onuň ýanyna baryp, ony golaydaky awtobusa alyp gidipdir. Soňra bu alyja jerime salynyp boşadylandygy belli boldy. Tutulan müşteri polisiýanyň maska rejimini berjä etmeýänligi üçin ondan 50 manat talap edenligini aýtdy. Onuň söýlerine görä, ol munyň ýaly puluň özünde ýokdugyny düşündiren soň polisiýa işgärleri ony 10 manada boşatmaga razy bolupdyr. Marada etraf bazarlarynyň töweregindäki ulak duralgolary polisiýa awtobuslary we awtologlar bilen dolduruldy. Murgapdaky mal bazarynda satyjylary we alyjylary maskasyz işçiň ýagdaýda anyklaýan raýat eşikli howpsuzlyk işgärleri köp. Köp adam tu içmek üçin we çilim çekmek üçin maskalaryny çykarýar. Köpleri teresatlyk bilen hereket edýärler. Maskasyny aýyrmazdan odal töwerek taşyna seredýärler. Emma raýat eşikli kanun goraýjy edaralaryň işgärleri derew pida bolýarlar. Soňra söwdalaşyp başlaýarlar. Olar satyjylardan 50 manat talap edýärler. 20 manata göwüntüzlük bilen alýarlar. Dip Azatlyk radiosu bilen gürleşen yerli ýaşaýjy aýtdy. Häzirki wagtda Mariniň polisiýasy awtolog sürüjüleriň hem maskany kadaly dakynmagyna göz ýetirmäge işçiň finansiýar. Polisiýa işgärleri maskalardan başga da awtologda ilkinji kömek gapyrjagynyň ýangyn söndürüjiginiň bardygyny barlaýarlar. Çyralaryň we beleki detallaryň guratlygyny gözden geçirýärler. Şeýle-de sürüjüleri aşy tiz sürmekde günäkärleýärler we jerime salýarlar. Habarçynyň söýlerine görä eslendik bahana bilen sürüjülerden ortaça 10-20 manat pul talap edilýär. Hiç kile kwitansiýa berilmeýär. Covid-19-yň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistanda lukmançylyk maskalaryny dakynmak hökmanydyr. Jemgyýetçilik yerlerinde maska dakynmak talaby 2020-nji ýylyň iýulynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň saparyndan soň girilipdi. Daşary ýurt bilermenleri şonda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdi. Ýurduň Saglygy saklaýaş ministrligi bolsa maska dakynmak talabyny ýylatyň saglygyny howadaky tozan bölejikleriniň goramagyň zerurlygy bilen düşündiripdi. Şondan bäri häkimetler maska rejiminiň berjä edilmegine berk gözegçilik edýärler. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda koronavirus keseliniň hökümet işgärleriniň, medeni işgärleriň we daşary ýurtly diplomatlaryň arasynda tapylandygyna garamazdan Covid-19-yň ýaýramagyny we onuň netijelerini boyun almaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä Türkmenistanda pandemiýa başlaly bäri koronavirusdan 25 000den gowrak adam ýogalypdyr. Şeýle-de koronavirus pandemiýasy ýurt ýyladynyň ykdysady ýagdaýynyň hem düpgötür erwetleşmegine sebäp boldy. Türkmenistanlylar ýurduň 5 sebitiniň arasynda online görnüşinde teleköprü gurnap, halkyň arkadagly zamanasy ýylyna bagyşlanan ýörüýte aýdym sazly programma bilen täze 2022-nji ýyly garşy almaga taýýarlanýar. Bu çäre sebitleriň baş arçalaryna jem bolup, medeniýet we sunat wekilleriniň bilelikde aýtjak aýdymlary bilen jemlenmeli. Emma lewap sebitiniň adamlarynyň köpüsi nägile. Olar özari gurrunçylykda halkyň prezidentiň alkyşlanmagyna gaharlanýanlygyny, ýurtda ýok bolçulugy we bagtly durmuşy wasp edýän sözleriň aç halka çörek bolmaýanlygyny aýdýarlar. Adamlar razy däl. Çörek nowatlary arkada halkyny ekläp bilmeýän soň döredi. Ol işini başaranok. Halk aç diýip lewaply medeniýet işgäri Azatlygyň habarçysyna aýtdy.
Anonimlik şertinde ulaşan medeniyet işgäriniň sözlerine görä, yerli häkimetler Sevtin etraflarynaky we owalaryndaky medeniyet işgärlerini, hususan aýdym aýdýan aza känni talenty bar raýatlaryň ählisini Türkmenawatdaky Agoýda täze ýyl dawarasynda taýýarlaýarlar. Aýry-aýrylykda gurlaşylan medeniyet wekilleriniň tasdiklamagyna görä, bu ýyldaky täze ýyl konserdi has ullan tutulýar. Sewitleriň aýdymçylary paýtagtdaky tanymal bagçylaryň halk artistlarynyň sesine ses goşup, halkyň arkadagly ýylynyň şanyny köp bolup aýdym aýtmaly. Bu aýdymyň Guinnessiň rekordlar kitabyna girizilmegine umyt baglanýar. Şu aralykda TDH-nyň 28-nji dekarda beren habaryna görä, ýurdun jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine halkyň arkadagly zamanasy, agdybirligiň, jewitligiň, döwletligiň, adalatyň we ösüşiň dawaralanmasy atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenleriň sözlerine görä, 2021-nji ýylyň şygarynyň mazmuny halkyň erkisliginiň beýany bolup, döwlet başçylarynyň amala aşyrýan durmuş ykdysady özgertmelerini giýinden wagt etmäge gönükdirilen. Döwlet elçiligine habar gurulugy çykyş edenleriň Türkmenistanyň gazananlaryny wagt etmekde ihtilaslaryny gaýgyrmajaklyklaryna anandyranlyklaryny belliýär. Maslahat sunuga dostatlarynyň prezidente bagyşlanan çykyşlary uğurdaş sergi bilen utgaşdyryldy. Bundan başga şol gün Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünde hem gurrun edilýän şygara bagyşlanan dawara geçirildi. Resmi habarda tasdiklanmagyna görä, Alparslan adynaky Milli Drama Teatrynyň artistlarynyň ýerine getiren halkyň arkadagly zamanasy atly edebi saatly çykyşy halkyň prezidentden hoşarlygynyň dörejilikli beýany boldy. Adatlygyň yerli habarçysynyň 27-nji dekarda beren maglumatyna görä, geljek ýylyň şygaryny we prezidentiň şahsiýetini telewizion arkaly makabatlandyrmak üçin gurnalýan çäreler marda hem birnäçe gün bäri dowam edýär. Esas çäreler Agoýda geçirilýär. Gatnaşýanlar, talipler, medeni işgärler we büdjeti işgärleri. Çäreler öňünden planlaşdyrylan görnüşde we tertipde geçirilýär diýip habarçy aýtdy. Adamlar kamera emeli ýylgyrmaly we aýdylan wagty el çarpmaly. Çäreler sahnalaşdyrylýar. Buyrga görä toýly wagtlaryny geýen adamlar öz ýurdunyň awadançylygyny we gülläp ösýänligini görkezmelip adatlygyň Mar şäherindäki habarçy aýtdy. Bu çäreler prezidentiň öz ogluny, vice-premier Serdar Berdimuhammedowy sewitlere bazar nurklaryny we adamlaryň durmuş şertlerini gözü bilen görüp çözülmeli meseleler bardy teklip taýýarlamagy iýberen hepdesiniň ýanyny geçirilýär. Serdar Berdimuhammedow sewitlerdäki ýagdaý bilen tanyşyp Türkmenistanyny geçirilen gaýdylýan reformalaryň üstünlikli bolanlygyny hökümet meclisinde beren hasabatyny dol tasdik etdi we bu onuň nähile bolsa bir özgörüşlik teklipleri bilen gelmegine garaşan adamlarda uly lapykeşlik döretdi diýip synçylar aýdýar. Adatlygyň habarçylarynyň we yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä, vice-premieriň ýurtdaky nyrklary we ilatyň hakyky ýagdaýyny bilmezligi mümkin näl. Ýönül döwlet habar serişdeleriniň alasyz işgärleri, eklenjini wagtçylykdan gözlemeli bolan dörejilik wekilleri ýaly prezidentiň we halkyň öňünde ýalan sözlemegi saýlawarly. Lewaply ýaşaýjynyň sözlerine görä, halkyň arkadagly zamanasy bir-birine ananýan adamlaryň arasynda eýýämden başgaça, arkadagyň pazor zamanasy diýilip ulanylýar. Maglumat üçin aýdylsa, 2015-nji ýylda türkmen mediýasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerine we sazyny döredilerini gaýdylan öňe jan watanym Türkmenistan atly aýdymyň Guinnessiň rekordlar kitabyna girizlenligini habar berdi.